Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytynyň mehriban tomaşaçylary. Bugün Türkmen Portal web saytyna bir eserin tarihinden adly rubrikamyzyň içinde Türkmenistanyň Suratkeşler Birleşmesiniň agdaty Suratkeş Azat Muradowyň döredüjülük ustahanasynda mehmançylykda bolup, onuň eserleriniň tanışlygyny size ýetirýär. Azat Muradow diýilende türkmen şekillendiriş sunuwatyny taryh janrynyň ustady, türkmen halk destanlarydyr, eposlaryna, halk arasynda dilden dile geçip gelýän rowaýatlar esasynda döredilen eserleriň awtor gödegine gelýär. Suratkeş Azat Muradowyň döredüjülüginiň içinden erşarga solup geçen temalaryň biri hem Gorkudata destany, Görogly destany, şeýlede halk arasynda dilden dile geçip gelýän bir halk rowaýatlary giňden şöklenýär. Şular ýaly eserleriň awtory Azat Muradowyň döredüjülügine Göroglynyň döreýişi, Rewşanyň synagy, Görogly Arap Reyhan bilen ýa-da Görogly Ajdarha bilen ýaly ençeme Göroglyga bagyşlanan tematik aýratynlykda eserleriniň awtory bolup bir näçe eserler halkymyza hödürledi. Arkamyzda görkezilýän eser Rewşanyň synagy diýip adlandyrylan eser Göroglynyň ýetkinjeklik döwrü bilen baglanşykly, ýani Ispahan şäherine gidip özüne münasip oktoriýa saýlamana gidip şol ýerdäki demirçiniň ustahanasyndaky bolýan waka ýüzlenýär Suratkeş. Şu ýerdäki görkezilýän wakanyň innik teswirini siziň dikkatiňize ýetirýär mehriban tomaşaçylar. Al hayır yazıqa demeyamna wagty zamanna çarda çanvilne. Göroglyň erdüräp atarmalykda, çaparmalykda, aşynanlykda, mertlikde, batyrlykda, gaýdutulykda, bagşylykda, pälwanlykda, welilikde, tahyylykda deň taý bolman dünýädeki bolsa biri bir bolsa Göroglynyň özi. Göroglyň ýurduna çardag çanwil diýerler. Çardag diýen manysy 4 dag, gardag, hasardag, ýyldızdag, uçunmaz dagy. Göroglyň dädesine Adybek Sultan diýdiler, onuň öňkülerine Jygalbek, onuň öňkülerine Möminbek, Mükminbek, Amanbek, Zamanbek diýip at birene keller. Hemmesi çanwilde Han Sultan Begzada boldy. Göroglyň dädesinden galan 40 ýylyň başyny jemläp iline ýurduna sultan boldy. 40 ýylym hyýal tarif etsek başlarına tapar köze tapar mähremem diýip at berdiler. Onuň beýleki ýigitlerine däli mätal handan batyr taýmaz ber. Göle hırtman Hazrym sor beki saňsar ýysa doýmaz ýatsa galmaz gitse gelmedi. Enesi gowan atadı kayan nan ýatyn nan çeyrek obagydyr gurrun modur. Bir gün tapsa bir gün tapmaz Qurban aly, Mered aly, Bayram aly, Safar aly, balym tüýjü Meýrem mammar. Aşygy tiňtiňleňler topu öwetjan ýam kıyamat bolýar. Nakkaşy Azat Muradowyň Rewşanyň synagy atly eserken ençeme gözlewleriň netijesinde monumentallaşdyrylan eser hökmüne ýerine ýetirildi. Nakkaş bu eserde Rewşanyň ýigitlik döwrüni şekillendirýär. Destanyna gurrun berilişine görä, atasy Jygalbegiň maslahaty bilen Görogly Ispahan şäherindäki 4 san ustanyň 3 ýylda ýasan okýaýyny alma üçin edýär. Eserde hut şol waka şekillendirilýär. Eserde gahrman aýgytly öňe ýörep, çektirilen ýaýyň okuny almaň öň syrasynda dur. Eposta gurrun berilişine görä, şunluk bilen köçe çykyp 7 pili hatara düdüp goýdular. Görogly keýmir okýaýy doldurup, ýa şiir Huda diýip 7 pili gabatlap ras atyp goýberdi diýip onuň täsin güýjüniň bardygyny görkezýär. Kompozisiýada pillerin goýulmagy diňe bir gurrun berilýän wakany şekillendirmek ýa-da ýetmeýän tegmiller doldurmak üçin däl, eýsem baş gahrmanyň güýjüniň simbol diýsek ýalňyş bolmazdy. Eserin sağ tarapyndaky işläp duran ustanyň keşfiniň görkezilmegi bilen ol bolýan wakanyň ustalaryň dükandygyny tamasleýär. Eserin merkezinde 50 tefsili Abdulla Galandar paýhasy nazary bilen nur. Ol ýigdekçäniň şeýle okýaý çekip atyp biljekdigine şüphelenýän ýaly. Onuň hereketlerini sabırly synlaýar. Rewşan bu synagdan geçip bilmedik ýagdaýyna öz ýany bilen 400 tümen alyp gelmegi onuň bir wagtlar 40 Galandar bolup 3 gümmez dagyna mehman alınıp eden ýagşylygyna gaýtaryp hökmüne ýaraglar sowgat etmek hyýalynyň bardygyny tasdiklaýar. Abdulla Galandar baş gahrmana gowançly nazaryny dikýär. Emma ýaş Rewşan synagdan üstünlükli geçmegi başarýar. Eposta ärlewdinden, koý boguzundan diýilşi ýaly ýaý çekmegi başaran gahrmana okýaý berip goýýarlar.